Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 2025-nji ýylyň 1-nji marty. Indi dün 28-ni bir topar wakalar bolup geçdi. Olum Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna şo barada bir tede kiçirägem bolsa bir diňişleýän maglumat bereýin diýdim. Bilşime diýýärler 28-nji fevralda Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Amerika uçup bardy. Ol şol ýerde Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen şertnama baglaşmalydy. O şertnama näme bilen baglanşykly? Ol hem şol Donald Trump aýtdy da Ukraina bize 500 milliard bergili, ine şol 3 ýylyň dowamynda Amerika şunça pul kömek etdi, ýara kömek etdi diýip on 500 milliard diýip aýtdy, soňon 350 milliardy getirdi. Prezident Zelenskiň aýtmagyna görä şol 350 milliardyň jemi harclanan puluny uruşa harçlanan şoňam kän bolsa degişlisi Amerikadan berilen pulmy ýaragmy şoň degişlisi 112 milliardy gabat gelýär ýa-şoňa ýeter ýetmez diýip aýtdy. Ol hem şoňa kömek diýip berildi, peşkeş diýip berildi. Ol oňa sen gol çekirik ine şoňa karz pul ýa şoň üstüne ýagny ösdürme bilen ýa prosent bilen gaýtaryp bermeliň ýeke kagyzy ýok. Ony Amerikan öňkü prezidenti Joe Biden öz karary bilen ýa-ni Kongresiniň karary bilen şeýdip Ukraina edilen kömek. Indi Trump'am şo berilen pul ýa kömek sana muhtal, şoň ornuna sen size ýarasy baýlyklar bar. Şol sana ören seýrek gelýän, ören seýrek gabat gelýän ýarasy baýlyklar bar, metallarmy, magdalarmy, jisimlermi. Şolary bize bermeli, ýa şolary Amerikan kompaniýalary işläp özüne alar, 50 götürümli özüne alar. Onuň galanyna da salgyt tölemeli bolsaňyz diýip şolary ýaly basyş etdi. Onuň başdaky hödür edilen dokumenta, Amerikan tarapyndan hödür edilen dokumenta ýa şol baýlyklar barada prezident Zelenski gol çekmedi. Ondan täzeden dokument düzüp, şonu şertnamany düzüp Amerika bardy şo ýerde alalaşyp gol çekişmek üçin. Ana barandan soňra muny ýanky Zelenskiň aktamda Amerikan prezidentiniň ofisi aktamda Trump'ın özü we oň emesi ornmasary iki bolup iki ýerden daladylar. Ay gara diýmedik sözler ýok, bilen bir-birini ýöne prezident Zelenski öz hakyny giderenak mert durdy, öz halkynyň bähbidi üçin öz halkynyň bähbidinden geçip orduny Trump'ın ýa-da Amerikan isleги boýunça islerini kagyza gol çekmejekdigini şo taýda çört kesip beýan etdi. Ol aýtdy, siz Amerika Ukraina kömek etmäge borçly. Uruş başlanyny siz bize ýeke goýduňyz, şondan märem soňra kömek edildi, elbetde edilen kömegi üçin öňkü prezident Joe Biden'a näçe gezek Amerikan gelemedi, Amerikan halkyna da, Amerikan prezidentine de, onuň administrasiýasyna da biz öz adymyzdan, halkymyzyň adyndan minnetdarlygymyzy bildirdik. Emma siz şunu aýdýan, siz minnetdar däl, siz sag bolsun aýdaňyz diýip men üstüme sürünmäň diýdi. Siz borçly şonu etmäli diýen ýaly terze guriledi. Ýanky prezident Zelenskiň Trump'a siz borçlu diýip aýtma haky barmy? Şu ýerni biz ünsverip çözjek bolalım ýurtdaşlar. Hawa haky bar, men şeý diýip tapýan. Näme üçin? 1994-nji ýylda Budapeşte ýanky memorandum 4 döwletiň arasyna alalaşyk gazanyldy. Birinji döwlet Amerikan Birleşen Ştatlary, ikincisi ýanky Welika Britaniýa, ýagny aýdyly Angliýa, üçüncüsi Orsiýa Federasiýasy, dördüncüsi Ukrainanyň özü. Gurrun näme barada gitdi? Şol SSR ýykylanyna Ukrainanyň territoriýasyna
Gatı ulu we köp mukdarda yadro yaragy şol sanyna taktik yaraglar yadro yarag akidip bilýän hem islenmek ýa-ni serişdelerimiz bilen şol sanyna samalyotda bilen islenmek döwletiň üstüne şol yadro yaragyny ýagdyryp biljek mümkinçilikler bardy. Onun şahtalarda şahta değil ya da yerine şahını saklanıyor o bayagalotkalar yağdarını atan bomba. Yine şolaram siz yok edin Orsiyada tavşarın şahtalara gömün yaraqlığım hemmecen Orsiyada tavşarın son biz size yani Ukrayna elmedam o sizin arkanızda durmağa biz kepil o garanti berýär garant bolup durýarsy. Ine üç döwlet Türkmençelap aýtsak antiçip awyaladylar. Ine wagt geçti, ondan bäri 31 ýyl. Ine 31 ýyl wagtman, soňra 27 ýyl bolandan soň da hatda ondan 14-nji ýyldan bäri ine Orsiýet ähtiyarlyk bilen ýankyşa 3 tane gol çeken döwletiň biri ýa-ni wada beren kapilnama geçen döwletiň biri Orsiýet Ukrainanyň bir bölegini 14-nji ýylda Krimiýada ýarmadasyny basyp aldy. Soňra ýoş-ýoşdan şondan soň Donetsk oblastyny, Lugansk oblastyny şolar basyp aldy. Näme üçin? Sebäp şo ýerlerde ýarasy baýlyklar bar. Soňra bir Krimiýa armadasyny alandan soň Ukraina tarapy Krima barýan Dnepr derýasynyň ýemesini şahasyny kesdi bol Krima suwarana. Ondan alıp kiret yok bundan biz almasak boljak galip ene soňra bu taraplara da ne şu ýanky 20-nji ýyldan soň eden çalışmalar bar enne görseňiz şol ýene de iki oblast içine aldy içine düşdi şu girdi Zaporojye bilen aňyrda Kherson oblasty ana şeýdip bolar Ukraina şuň kunaçelli ähli territoriýasynyň 20%-ni ýa-da 20 götürümini ýa-da 5-den birini eýen basyp aldy Orsiýet. Bu bolsa, o zat SSR ýykylanma şol her bir döwlet, öňkü Sowet Soýuny her bir respublikasy kim nerede oturan bolsa, nerede şolan serhetçiligi geçýän bolsa, şo ýer bilen hemme kişi razylaşýar, hemme kişi şo duran ýerine durýar. Hiç kime hiç hili pretendiyasy ýok. Hiç kim yer üçin, toprak üçin özara dawasy bolmaly däl. Ine şu serhetler keskitlenen. Ine şeýdi ben, bular ine esser dargady. Şu taýda bir oňşulmadyk esasy mesele olam şol Garabag bol, olam Azerbaýjan Respublikasynyň hataryna durdy o zat. Muny ermenler gelip aldylar, güýç görkezip o taýda da orsun kömegi bilen ýöne şonu bütün dünýä iqrar etmedi. Şol Garabag ermenlere diýä Ermenistany degişildi. Ine ahir soňam ine mundan bir ýyl ýarym ozal Azerbaýjan öz topragyny ýygyna gaýtaryp aldy. Demek şol serhetler öňkü SSR zamanyna ýaly terde galmaly, eger basylyp alnaýyna da dikeldelmeli öňkü terde diýilen ýörüte bir düşünje de bar, şoňa da halkara alalaşyklar we kanunlar doly şaýatlyk edýär. Ine ýa-ni ähtiyarlyk bilen sözünde durmadyk ýa-da şolar ýaly Kapingen sesini alınıp barılayan yalan siyaset bilen Ukrayna'nın üstüne çözülüp 2005'ten bir territoriýasyny Orsiýet basyp aldy. Zelenski men şu mahal barana aýtdy. Olar gaty gaharly gürleşdiler. Bar hany görýänsiňiz ýa seret bilersiňiz hemme dünýä habar berişleri işlerini şu geceden mer goýulyp gelýär. Şol ingliz dilinde de var, rus dilinde de var. Beýleki dillerde de var. Görersiňiz Gaty bir şolar ýa çekeleşikli gurrundaşlyk boldy, gurrundaşlygyň diýmen dawa jenjer çykdy şo taýda. Olan bir ýanky Trump aslyny Zelenski artistler, Trump artist däp ol ömrüni şol show biznes bilen geçirensen şol halkyň öňüne çykyş etmän halyan adam, başarlygym bar, bir sözüni
Başka dürlü terde ullanıp bilýär, ya beren sözüni gerekmejek wagtda 1 minutda ýatdan çykarýar, ýa-da men şonu diýemek diýär, ýa men şonu diýdim diýär. Bir pikirde hereket edýän durnukly adam däl. Donald Trump görüp otursak şu soňky prezident saýlanmadan öň saýlanandan mären 6 ay wagt alsak umum içinde 6 aýda kötünden 6 gezek 10 gezek aýdan zatlaryny çalyşyp oturýar. Ýa-ni geçen hepde ýanky bir Fransiýa prezidenti Macron bilen o bilen bir gurrun etdi. Ol o taýdan ýylgyryp şular ýaly hoşwagt bolup çykýardy Amerikadan ay inni düzeler Trump'a mene Ukraina bilen şertname baglaşar hemme zat gülala güllük bor diýen ýaly. Son ýanky bu Angliýanyň täze saýlanan premier minister geldi. O bilen hem şeýle görleşdiler. Balam o taýdan şular ýaly razylykly ýagdaýda çykyp ýygyna gaýtdy. Indi Zelenski barsa gol çekişde basym wagtda parahatçylyk emele geler diýen umyt bar diýär. Şular ýaly. Anama diýip aýtmaýan umyt bar. Ine şol umydym şol gün puja çykdy. Şol bolup geçen gurrunlary men dürli radio stansiýalardan ýankydan internetden dürli ýanky bilermellen pikirini aýdan sözüni dinläp gördüm. Şonu çykarýan netijem şolun aýdandan çykaran netijem Trump Zelenski'ni şol ýanky Amerika ýöretýär şo masgar etmek üçin çağırdypdyr diýip düşünýär. Sebäp Zelenski boyuna gana ol aýtdy, ol men nedi halkym on nesili bergi borja batyrjak hiç bir şertnama gol çekjek geldi. Eger men prezident wezipesine oturmaly däl diýip hasap edýän bolsam, wagtym geçdi, möhledim geçdi diýip hasap edýän bolsam, sebäp ol möhlet geçdi de geçen ýylyň maý aýynda prezident saýlawlary geçirilmeli emede Ukrainada. Ýöne uruş zerarly olam geçirilmedi. Onuň sebäplerini men geçen çykyşlarymda aýdyp berdim. Ýok, şonda da sen wezipenden gitmeli ýer dep durýan bolsaň, bolýa men wezipenden gideýin, ýöne siz gol çekin Ukraina NATO ýararlygyna agza bolup girýär. Hem Ýewrosoýuza girýär. Bolly men şu sagatda wezipden çekileni baýtdy. Şolar ýaly garantiýa bolmasa, şolar ýaly kepil bolmasa, men ta uruş gutarýança gitjek gelýär duran ýerimden. Maňa ýöne bu wezip aslynda da gerek geldi. Innem şo bardy boly sen wezipenden ters otyň, ýa sen şol Ukrainadaky uruş situasiýasyny üýtgetmek isläňär, ana sen adamlaryň gyrlyp otyr. Ýöne şonu Ukraina halkyny kim gyryp otyr, kim Ukrainanyň üstüne çöz. O barada Trump kelam agysaýdana gaýtan bol tersine depýär. Men Putiniň gowy gatnaşygyma, Putin ýa parahatçylygy isleýär. Sen gol çekmeli-de biziň teklip edýän zadymy sen bärik gelip biz bilen şular ýaly hemleli gürlemäge hakyň ýok biziň aktamyzda ýa biziň Amerikamyzda diýip. Gaty muň üstüne davrant başlady bular. Prezident bilen vice-prezident herti bir ýerde. Ýöne Zelenski şu ýerde de durnuklygyny hakyky watanyň oguldygyny öz ornuna oturan hakyky prezidentini ýene bir gezek subut etdi. Görkezilýän basışa garamazdan. Ýöne basış gaty güýçli boldy diýin. Ay ine biz sana kömek etmesek sen ine boş sen o taýda bir hepde de üçünem oşor Putiniň gepini aýtalýar-da saklanmarsaň näme bolarsyň. Olam bolýar, görersiňdi. Şeýdi ben gol çekilmeli kagylary da şertnama da gol çekilmedi. Zelenski bilen Trump'ın arasında geçirilmeli. Pres konferensiýa da geçirilmedi. Zelenski şu taýdan çykyp gaýtdy hizine. Var bolan zat şol geçen günüň dowamında. Yurttaşlar men size ozal aýtdym, dünýädäki bolup geçýän wakalar ýyllarym şaltdygyna bolup geçip dur. Dün göreniň bugun ýok, dün inananyň bugun ýalan bolup çykýar, dün ýalanlaýanyň bugun hakykat bolup çykýar. Dünýä ine şeýdip agdarlyp dönerilip ýöne
Inni bir zat belli bolly, şu taýdan inni men öz görýän zatym häzir inni ozal Ýewropa Birleşigi ýa-da NATO ýararlygy elmedam şol Amerika bil baglap gelen bolsa esasy partnerler şol, onu aýtmak gerek. Şol ikinji jahan uruşy tamamlanandan soň şolar öz howunarlygynyň astyny Amerika elbetde muhtarlar Amerikada öz haritlaryny isledigçe getirip Ýewropada ýerleşdirdi. Ýewropanyň haritlary Amerikanyň isledigçe şolara bardy. Nähil nurtdan bardy, nädip bardy, ol başga mesele. Men ykdysady gatnaşyklaryna gatnaşmak niýetim ýok, girişmek. Ýöne syýasy tarapdan aýdylsa, iki tarafa da peýdaly boldy şol Ýewropada, Amerikada. Ýöne Amerikan harby güýji, ýa-ni tehnologiýasy güýçli bolan soň dünýäde birinji döwlet, onu aýtmak gerek. Beýleki döwletler şoň daşyna satellit, ýa-ni şoň daşyny gurşap alýan kömekçileri ýa-da ygtybarly işeler, işe uğra adamlar bolup ýa döwletler bolup çykyş etdiler de. Inni buğunam Amerika gorkozy Zelenski'ne bir halana Trump ikinciden Ukrayna'nın näme bolup geçdi şo bolsun ol halkyň aladasyna diýen adam däl bolup çykdy. Men pikirimçe Ýewropada gerek gel. Näme üçin? Fransiýanyň prezidenti Angliýanyň premier ministri barıp gaýdyp görleşenlerinden soň onuň ýapyk gapylan aňyrsyny bir topar alalasy gelendirler. Zelenski gol çykdy, onuň ikinji etap başlanýar, üçünji etap başlanýar, ýa-ni parahatçylyk ýolundan uruşup etmek. Ýöne Putin'i ýokanak şol. Şoluň eden teklibi ýokanak Putin'i. Sebäp ýa-ni Ýewropa Birleşigi häzir şu alalasy gol çekilse iki tarap onu Ýewropa Birleşigi Ukraina öz goşuny salýar. O uruşmak üçin näle? Araçakda durmak üçin. Araçaňy gön serheden nädäle? Ukrainanyň öz içine ýerleşdirmek üçin. Eger soňra şu içinde goşuny ýerleşdirenden soň Ýewrosaýyz ýa-da NATO onun Orsiýadan bir bombasy gelip şol NATO'nun bazasyna düşdi, bolly utordy diýmek, NATO'nun garşysyna uruş elan edildi. Diýmek şundan gelýän netije egerde şuma NATO goşuny salsa Ukraina bir batalyon salsyn, bir polk, bir brigada ýa-da diviziýa ol tapawdy. 100 adam salsyn, 10.000 adam. Ýöne şolaň depesinden orsun bir bombasy ýanky aýdyl drony düşdi. Bolly onsoň bular orsun garşysyna gönüp uruşup bilýärler. Sen serhedinde duramsak, biz içinde ýurdun parahatçylygyny goramak üçin girdik. Goşun saldyk. Bolly. Ine şoňa barjagyny bilip, Putin ýok, men bular ýaly şertnama razy däldi. Sebäp ol durmajagyny aňlady. Ol häzir hana ýene-de dünýäniň habar berdiler. Bir ýanky Demirgazy Koreýadan ýene de goşun geljek. Olary marlap getirýärler diýdi. Böyle emeden solardan soragy eden bile emele bar. Sürçülen getiren habaryna görä meselem aýdýar. Şol Demirgazy Koreýanyň eskerlerine diýilýän zat, siz şol ýemede Ukrainanyň territoriýasyny Günorta Koreýanyň eskerleri bilen garşylyk uruşmaly. Günorta Koreýanyň eskerleri Ukraina tarapyndan uruşup durlar. Sizden bärden var Orsiýa tarapyndan girip şol Ukrainadaky Günorta Koreýalılar atmaly, öldürmeli, gyrmaly diýilen şolaň garşysyna uruşmaly düşünje goýulupdyr kellelerine. Şoň üçin ol höwes bilen gaýdypdyrlar. Ukraina halkynyň garşysyna däl, şol Günorta Koreýanyň eskerleriniň garşysyna şo taýda uruşarsyňyz diýip alınıp getirilen eserler diýdi. Putin onun besetjek gel uruşu. On etjek bolýany Ukrainanyň doly aljak, soňra bir Pribaltykaň üstüne çöljek, Polşany ýok. Ay gara şol öňkü eseriň täsiri bolan döwletler bar. Bulan hemmejini öýdelini almakçy. Bir günne bolmasa bir ýylla bolmasa 5 ýylla bolmasa 10 ýylla. Sebäp Orsiýetde potensial bar, potensial diýmek näme? Mümkinçilik bar.
yara mümkinçiligi yetmeýän bolsa gurýar goşun üçin ana goňşy döwletlerden alyp oty satyn alýar, muhut alýar, baýlygyny berýär, onu alýar. Ýadro ýaragy bilen bütün dünýä howp salýar. Zäp ol aýyan gaýtsyna Ukrainada hem ýadro atom ýaraglary ortaýa çykarlar şo zaman ýok edilen aga. Şeňmi? Ene olam şo taýda ýaty baslyp ammar bar. Ene dünýäni beýleki döwletleri şu neçeli şol bir aýgytly adamdan saklap gelen ýagdaý şol birden ol kellesin gyzgynlygyny ýadyryny knopkany bassa onu beýlekilerin bassak diýmek biz agdyň ýer şarymyz pytrak geçjek. Hodun gabygy ýaly. Şeňmi? Şoň üçin şol uruşy besetmek karary hemme kişiniň hemmesini isleginde bar. Şol sany Ukraina halkynyň 3 ýyl bäri ol halkyň menneýän ýigitleri gyýlar gyrylyp gelýär uruşda. Onda şondan mana parahat oturan ýylatynyň depesinden giýjegini bomba ýagypdy. Bu Putiniň maksady şonu ýer bilen ýoksan etmek, oň üstünde de oňa adam gerekkä, ýene-de territoriýa gerek. Yani uruşyň maksady şol. Zelenski maýtdy, ýok, beýle bolmasy şertnama gol çekdiňiz, siziň borjunuz bar diýip bizi goramak, ýa kömek etmek. Tapawdy näme? Şol döwür başga prezident bolupdy. Şu döwletde, meselem Amerikan döwletini ýanky preemственность власти diýilýärdi. Hem häkimet bir administrasiýadan beýleka geçýär, ýa bir adamdan beýleka adama geçýär. Dowamatlygy bar. Şeňim häkimetiň dowamatlygy bar. Tapawdy ol prezident Roosevelt bolsun, soň ýanky ikinji jahan uruşuny ýa şuň kun Trumpa çelli her bir prezident şol döwletde eden iş üçin ýa döwletiň ýanky gol çeken şertnamalar üçin beren wadalar üçin borjy bar ýerine ýetirmek. Ol hökmen o Trump gol çekmedi diýmek ol şertnama bolmadyk diýeni aňladan aga. Zelenski maýdy, siz şonu söz berdiňiz, biziň hemme ýaragymyz elimizden aldyňyz, indi siz kömek etmek borjunuz bar diýip. Eger şo ýaraglar alınmadyk bolsa, biziň üstümizde kimde bir çöldüp bilermidi diýip. Elbetde ýok. Kim atom ýarag eline bar, döwletiň üstüne çöldüp biljek. Onsoň Trump'yň düşünşine göre uruşy başlan Zelenski'miş. Gaty geň almalyardy. Territoriýasy boýunça Ukraina ýankydan Orsiýetden 30 desse kiçi. Ýyla sany boýunça alanda da 4 desse, 5 desse goly kiçi. Onda da olam atomly bombasy bar döwlet Amerika Orsiýet. Onsoň Ukraina şoň üstüne näme ýarag alyp şotsun. Şolaýyn ýernede. Nämesi bar o taýda Ukraina gerek Orsiýetden. Hiçler. Eser ýykylyp bäri Orsiýetdiňe basyş edip gelýär. Men gazym, gaz turwam, siziň üstüňizden muhut diýen ýaly aktylyp Ýewropa çykarylmaly. Ondan soňra razy boljak prezidentler, premier ministrler Orsiýet tarapyndan tasdiklanan soň häkimet başyna geldi. Ene gelmedik, ene şo Paraşenko Zelenski öňýannaky. Oňam soňra burnundan sykdylar, sebäp o Paraşenkoň ýanky şokolat fabrygy bar Orsiýetde, Orsiýetiň territoriýasynda. Yanlışmasam Voronezh oblastynda. Rashennik. Ene Paraşenko da soňra siýasat sahnadan aýryldy, oň ornuny getirjek bolalary geçmedi. Ene halkym Zelenskiň saýlady. Muňa ene Zelenski şular ýaly artist diýerler, ýa şular ýaly düşünjesi ýetenek diýerler. Artist şol, näme Amerikada artist bolmadymy? Ronald Reagan artist dälmidi? Ya maýyplar ýokmudy bulan? Roosevelt kalyaskada oturmanmydy? Bu bulan hemmesiniň tapýan bahanasy öz gözündäki pürsü gören aklar, emma beýlekin gözünden çöp gözleýärler. Yurtdaşlar türkmençelep aýtsak şol. Görünüp dur Trump'yň Zelenski'ni halamaýanlygyny. Ýigrenýändir diýip aýtman, halamaýanlyk 100%. Şoň üçin şol düýünki şow diýip aýdýan, şol ýanky görkezme sahnanyň Trump ýöreýi togurnup diýip hasap edýän. Sebäp näme üçin? Şol aňyrda Moskwada Putin görsen, ine men Zelenski'ni
yani otdan alıp suwa sokyan, suwdan alıp oda sokyan, yani maskara edýänligiň. Ana ýöne netijede bütün dünýä gördü Trump'ın kimdigini, onuň alyp barýan siýasatynyň nämedigini, indi şu bilen Amerikan halky alalaşarmy ýa ýokmy, onu ýakyn gelecek görkezler. Inen gysgaça size şulary aýdaýyn ýetireýin diýdim. Ýene de bu nerte ütka näme ütkeşiklik bolýar, ertine ýa akşamlyk sorak jogapdy. Ýöne soraňyz bar bolsa şu ýerde aýdarsyňyz bilen başardygymyzdan jogap berer. Näsip bolsa mümkinçilik tapy gelip ýetişse, saparagy bilen çykmakçy men ertip. Bolýa şonuň aýdaýyn diýdim, ýurtdaşlar sag bolun, saglykda görüşelim. Hem maňyň öýüňde sag.